Essalawmaleýkim mähriban adamlar! Dünýäň haýsy künjeginde ýaşaýanyňyzyň hemmäňize ýakymly salam aýtýan. Hemmäňiziň janyňyz sag bolsun, başyňyz dik bolsun. Ata Watanda, ilde günde ýaşap ýören bolsaňyz ýa ata Watandan daşrakda ýaşap ýören bolsaňyz, tapawuty ýok, Türkiýededir, Moskwadyr ýa-da haýsy ýurtda bolsa işläp ýören bolsaňyz, okap ýören bolsaňyz, hemmäňize ýakymly salam aýtýan. Menem öz borjum bilýän, Kanada döwletinde Toronto şäherinde ýaşasamam, özüňiz bilşiňiz ýalyk, Tuwakgylyç Türkmen ilim diýen adynda Facebookym bar, Imo-ym bar, hem-de Youtube-lam bar. Tuwakgylyç Türkmen ilim adynda hem Tuwakgylyç adynda. Menem öz goşant goşanym goşaýyn diýdim Türkmenistan milli ata Watanymyzyň Aşgabat şäherinde hem paýtagtynda, ýagny bütin dünýä türkmenleriniň ýüregi diýsegem bolýar, kalby diýsegem bolýar, ata Watanymyzyňam kalby, ýüregi we häzir bolsa bir müň dok bagyşlaň, 140 ýyllygyny belleýär, 2021-nji ýylda, maý aýynda, elbetde maý aýy Magtymguly atamyzyň ady, Magtymguly atamyzyň ady dürli-dürli Baýramçylyklar munda bolup geçdi ýa bolubam dur. Oň birinjisi birinji maý, ikinjisi ýaňky Ýeňiş güni dokuzynjy maý. Ondanam häzir bolsa on dokuzynjy maýda-da Magtymguly atamyzyň baýramçylygyny Türkmensährada Eýran türkmenleriniň arasynda hem Owganystan türkmen doganlarymyzyň arasynda bellenjek we bellener inşallah uly dabaraly bilen sebäbi bi Biziň biziň beýik şahyrymyz Magtymguly atamyzyň doglan güni. Oňa biz haýsy ýurtda-da ýaşaýan bolsak biz tüýs ýürekden begenýäs. Häzir bolsa Türkmenistan ata Watanymyzyň paýtagty Aşgabat, parsça Eşgabat diýýärler, türkmençämiz Aşgabat, aşyklaryň şäheri diýseň buýsanýas, guwanýas daşary ýurtda ýaşap. Sebäbi muň dürli-dürli Taryhy çeşmeler bar. Birinjisinden hasap etsek, aňyrdan gelýär taryhymyza, ata Watanymyza Jüneýit han tarapyndan, Jüneýit han döwründen, ondan soň gelýär häzirki 1924-nji ýylda Gaýgysyz Atabaýewiň döwri, Nedirbaý Aýtakowyň döwri, ondan soň gelýär Şaja Batyrowyň döwri, onda Şaja Batyrowdan öňünçe-de ýaňky Neme? Suhan, Suhan aga, Bäşim, Bäşim Öwezow, ondan soň gelýär Şaja Batyrow, Şaja Batyrowdan soň Gafurow. Hormatly Gafurow, hormatly Gafurowdan soňam biziň Türkmenbaşymyz Saparmyrat Ataýewiçiň döwrüdi. Öz goşantlaryny goşdy. Her döwür bir döwür bolýar. Häzirki bolsa-da Arkadagymyzyň döwri, Gurbanguly Berdimuhamedowiçiň. Ki ata Watan görýäňiz, ata Watanymyzy parahatçylykda we asuda alyp barýar, ýylby-ýyldan Watanymyz, ilimiz, günümiz ýaňky gurluşyk taýdan, medeni taýdan, syýasy taýdan, ykdysady taýdan özgerişikler gidip otyr. Ony özümiz ony položil tarapdan görmeli, dogry tarapdan görmeli. We her tüýsli ýagdaý bolýar. Elbetde, her ýagdaýda, her döwürde-de bir ýagdaýlar bolýar, kynçylyklaram bolýar. O kynçylyklaram ýeňip geçilýär hemişe. Şonuň üçin hem biziň ata Watanymyz, ilimiz, günümiz, döwlet ýolbaşçylarymyz mydam parahatçylygy öňe sürüpdirler. Bizem özümiz şol daşary ýurtda-da ýaşasagam şo parahatçylygy öňe sürýäs, ata Watanymyza, ilimize guwanýas, buýsanýas. Sebäbi biziň ata Watanymyz diýsek, eýýäm biziň beýik ýazyjylarymyz bar, Hydyr Derýaýew ýalak, Berdi Kerbabaýew ýalak, ondan Gurbannazar Ezizow ýalak, Annasoltan Kekilowa ýalak we beýleki şahyrlarymyz, ýazyjylarymyz bar. Öz goşantlaryny öz döwründe goşupdyrlar, ata Watany hakynda buýsanypdyrlar. Onuň goşgularyny girseňiz özüňiz gowy bilýäňiz. Nähili-nähili ýazýar. Ozanyndan biziň şehitlerimiz bar, 1941-nji ýylda, tä 45-nji ýylda biziň gerçek, gerçek ýigitlerimiz, gerçek agalarymyz, gerçek atalarymyz, mamalarymyz dürli öz goşantlaryny goşdular faşistlik režimine garşy. Faşistlik, ýaňky Gitleriň Neme, öz goşunyny çozup, birinjisine Polşadan 1939-njy ýylda çozup, yzyndanam öz şertnamasyny ýyrtyp, ondan soň Sowet Soýuza göz tikip, Sowet Soýuzynyň baýlygyna, halgyna göz tikip, ondanam şeýdip-de özi halkara kanunyny pozdy we öz jogabynam aldy. Elbetde, 20 million az zat däl, 20 million şehit berler ol hakda, Watan diýen zadyň özi başga zat. Watan, il-gün. Onda toprak, ondan mydam adam şol ene, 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 enä deňleýär, enesine, ejesine deňleýär. Watan watan bolýar, il-gün il-gün bolýar. Ýöne syýasy ýagdaýlar aýratyn gürrüň bolýar. Her şalar gelýär, patyşalar gelýär, ýolbaşçylar gelýär, öz döwrüne, döwrüni elinden gelen işleri edip gitýärler. Biziň häzir goýýanymyz, buýsanýanymyz ýaňky aýdyp geçişim ýalak, men mydamam şony nygtaýan, mydamam şony ýazýan, şony diýýän, nirde bolsamam parahatçylykda, asudalykda il-günüň durmuşyna has dogry şertde, dogry ýagdaýda seretmek gerek. Hawa, öz bilşiňiz ýalak, indi görüp otyňyz, iki gün geçdi. Indi şu wagt Izraýyl bilen, ýagny Esraýyl bilen Filistiniň arasynda nähili çaknyşyklar bar, nähili ýagdaýlar döretýärler, bu birleşýän döredilýän ýagdaýlar hiç hili adama, adama garşy ýagdaý döremeli däl. Ýa-da dämi, ýaňky öz bilşiňiz ýalak, ýurtlaryň neftine, gazyna, pagtasyna, baýlyklaryna göz tikip, öz bahasyna aljak bolup şony şo ýagdaý ýa-da öz adamlaryny goýjak bolup, Günbatar bilen Gündogaryň arasynda gapma-garşylyk bar. Özüňiz görüp otyňyz, oň arasynda-da halklar heläk bolýarlar. Şo ýagdaýlarda, şu derejede biz seretsek, meleki, mysal üçin, Eýranyň öz içinde ykdysady ýagdaýdan, ýagny sanksiýa girdiler, girizildiler, ýagny adamlara horluk çekýär, garamaýaklar, garyplar, işsizler, ondan hem zähmetkeşler, işçiler, diýseň horluk çekýän şolar bolýar. Baýlar öz baýlygyny gaýtam beter baýlap, gaýtam öz baýlyklaryny toplaýarlar, şu zatlardan, pursatlardan peýdalanyp. Her her kimem öz zatlaryny basymrak, gymmatrak satjak, gowy peýda görjek. Garyplar şo garyplygyndan gezip ýörler. Biziň aýtjak bolýan zadym, bu ýagdaýlarda Türkmenistan ata Watanymyz şu şertler bilen, zatlar bilen, kynçylyklar ýagdaý bilen, daşary ýurtdaky ýagdaý bilen neme şatlyk şatlyk atýarlar, şytlyk atýarlar. Ýagny dillerini ýetirýärler, boş gürrüňler zatlary agylly bolup gepleýärler ýa duşmançylykly seretýärler. Oňa garamazdan biz Türkmenistan ata Watanymyz öz ýoluny alyp barýar. Ýagny olar aýtdylar aýtmadylar tabawaty ýok. Sebäbi hiç haçan adam öz Watanyna, iline, gününe Konstitusiýa ýa-da kada-kanuna duşmançylykly garamaly däl-de, öz ýaňky logiki tarapdan, ýuridiski tarapdan, ýaňky dogry pikir bilen, dogry nukdaý nukdaýnazardan aýtmaly diýmeli bolýar. Elbetde, oň aýtmaly diýmeli ýerem bar. Eger biz ýamy duşmançylykly garaýsak, duşmançylykly neme etsek, öz birek-birege duşman bolsak, onda ýagdaý nähili bolýar? Indi özüňiz görüp görşüňiz ýaly, Owganystanda nähili ýagdaýlar boldy, nähili ýagdaýlar döretdiler. Şu wagt indi 42-nji ýyl. Hawa, häzirki şo şo wagtlar çagalar 1979-njy ýylda dünýä gelen bolsa, häzir bolsa 42 ýaşynda. Ýagny ikinji nesile gitýär. Her nesil hem 25 ýaşynda. Hawa, ikinji nesile, ýagny 50 50 ýaşyna, ýagny sekiz ýyldan 50 ýaşaýarlar. Şo döwürdäki gelen dünýä gelen adamlar, ýagny iki nesil. Hawa, şo iki nesil şo uruşdan başga, ýa adam öldürmekden başga, bomba göçürmekden başga, başga zatlary bilenaklar. Ýöne toý-soý öňki ýagdaýlarda ýalak däldi. Indi ýöne ady bardy. Hemişe adamlar halklary gorkuly ýaşaýar. Hudaýa şükür biziň ata watanymyzda ilimizde günümizde gorkuly ýaşamak däldi. Hatda şu korona wirusy gelende-de kowid 19 bolan ýagdaýda-da şunuň ýaly ýagdaýlarda adamlar ýeňip geçdiler we ýeňip geçip ýörler. Elbetde dürli-dürli ýagdaýlar gelýär, bolýar hem. Ýaňky aýdyşym ýalak, Birinji jahan urşunda, Ikinji jahan urşunda dürli ýagdaýda, ýaňky keselçilikli ýagdaýda dürli ýagdaýlardan, ondan başga uruş zatlary töňkeýärler, ýa dini zatlar propaganda edýärler. 1400-den, 400 mundan ozalky zatlary şoňa öňürläp zat edip, indiki nesliň aňlaryny zaýalaýarlar, zäherleýärler. Dürli-dürli ýagdaýda gara şo ýurda zada zyýan ýetirjek bolup. Men haçanda bolsa Türkmenistan ata Watanynda gürrüň edilende öz ýaşap geçen ýerim Iran Türkmensähra 1970-nji ýylda bilen 1979-njy ýylyň aralygyny alýan. O tarap şo wagtlarda ekonomi tarapdan, syýasy tarapdan, medeni tarapdan Iran ýawaş-ýuwaşdan ösüp barýardy. Ýagny goňşy ýurtlara görä, Türkiýä görä, käbir ýewropalara görä ösüp barýardylar. Ondan öz nebsini öz bahasyna aljak bolup, ýaňky öňem aýdyp geçendim, öň Homeýni bolsa dindarlar, şaýylar bolsa oň gapma-garşyna bolsa ony şu daşary ýurtda ýaşap ýörende şondan peýdalandylar-da ony getirdiler. Oň ýerine ony ulandylar. Homeýnini. Ondanam ençeme intelligentleri, sowatlylar adamlary, alymlary, zatlary heläk etdiler. Ýa mejbur etdiler ýurtdan çykar ýalak. Çykmaly ýagdaý etdiler. Şo Iranyň iň aşagynda bir 6 million bosguny bar daşary ýurtda. Dürli-dürli ýagdaýlarda, dürli-dürli ýurtlarda. Hawa, şo ýagdaýlary görýäň weli, Türkmenistan ata Watanymyz indi şol ýaňky aýdyşym ýaly 1970-den 79-njy ýylda Iran ösüp gelýän bolsa, indi Türkmenistan häzir şu ýagdaýlaryny döredip otyr. Ösüş ugrunda, ekonomiýa ýagdaýdan, medeni ýagdaýdan, gurluşyk ýagdaýdan, parahatçylyk ýagdaýdan hasam türkmenlerimiz mydamam doga okarlarynda, namaz okarlarynda yzyndan arzuw etýärler, mydam asmanymyz arassa bolsun diýýärler. Ýöne ýerde aýdylýan zatlar däl. Şonuň üçin biz mydam berk bolaýlyň, Watanymyza, ilimize, günämize guwanaýlyň. Ine, öz bilşiňiz ýaly, Türkmenistan ata Watanymyzda haçan görseň, menä toýdan habar, başga zat habar eşidemok. Ýa agaç diýýärler, agaç belleýärler. Ýaşulularymyz, ondanam ýaşlarymyz bolsa gullukdan gelýärler, şonda toý belleýärler, durmuş toýy belleýärler. Ondan soň resmi toýlar bar. Ine, Türkmenistan ata Watanymyzyň Garaşsyzlygyň 30 ýyllygyny belleýär, 26-njy sentýabrda. Oňa has guwanýas, buýsanýas. Sebäbi Türkmenistan ata Watanymyzyň alyp barýan syýasaty gowy syýasat, ýaňky aýdyşym ýaly parahatçylykda, asudalykda, ondanam ýaňky bir daşary ýurduň içki meselesine goşulyşmaýar, hem-de öz içki meselesine goşulyşdyrmaýar. Diýseň gowy gowy begenýän. Şon ýalak bolmaly. Görýäň ol başga ýurtlarda görüp otyň indiki Amerikanyň özi Wýetnama eýeçilik etdi. Ýa Liwiýa eýeçilik etdi, ýa Owganystana şon ýaly, Yraga şon ýaly, häzirem bolsa masgara bolup däm sentýabrda çykmaly. Birentek neme soldatlaryny elden berdi, birentek zyýanlary o ýurtlara ýetirdiler. Näme peýda gördüler? Hiç hili peýda görmediler, gaýtam masgara boldular, biabraý boldular. Bular propaganda etýärler, dürli-dürli ýagdaýda radio tarapdan, ýaňky ýutub tarapdan ýa başga ýagdaýlardan şu döwletlere, ýagny biziň döwletlerimize, ata Watanymyza zyýan ýetirjek bolup. Emma olar boş, boş gürrüň bolýar, boş ýagdaý bolýar. Sebäbi öz alyp barýan dogry syýasatlary ýok. Bular alanyna eýe bolanda näme etýärler? Onuň neftine, gazyna, pagtasyna bir eýe bolýarlar. Ondan soňam otaň ýaşlarynam narkotige ýatyrýarlar. Onda kä ýagdaýlarda näme, onda näme pikir etýärler, dini düşünje bilen, zatlar bilen hemme ýurtlara neme ederimka diýip, hemme ýagdaý düzelermika diýip. Ýok, on ýaly däl. Dini düşünjäni biz tejribe edip gördük, Owganystan döwleti tejribe edip ýör, Liwiýa, arap ýurtlaram tejribe edip ýörler. Dini ýurtlaryny ýa-da görüp görüň, özüňiz syýasy bosgunlaryny ýa-da näme syýasy türmelerini görüň şu ýurtlaryň, ondan bilersiňiz. Ýa dälihanalary görüň. Ne hiç hili ösüş ýagdaýy ýok, başarsalar şol adamlary ýatyrýarlar, dargatýarlar, dälitýärler, dürli-dürli ýagdaýlar etýärler. Onam näme, öz bilşiňiz ýaly kemçilikler ýurt ýok. Biz başarsak, parahatçylykda we döwleti gollasak, şonda bir käbir zatlara bir el elimiz ýetmegi mümkin. Käbir ýagdaýlara. Mysal üçin, dilimizi arassa saklamak, dil dil türkmen dilini leki özüňiz oýlatyňyz Türkmenistan ata watanymyzyň öz radiosy bar, telewizory bar, gazeti bar, türkmen dilini ýa aýdyp otyrlar, diýip otyrlar. Ony prokuroram türkmen türkmenimiz, öz türkmenlerimiz. Ýa-da türkmen ýolbaşçylarymyz öz türkmenlerimiz. Hawa, käbir zatlar şo konstitusiýada ýazylan bolsa ýa ýazylmadyk bolsa, şo başa barýan bolsa, bolmaýan bolsa-da, käbir ýagdaýlary çözýärler öz aralarynda. Hökman gyýyk-bak edip çözüp berenoklar-da, öz aralarynda çözýärler. Näme, tanyş bilen, biliş bilen, dogan-garyndaşçylyk bilen, goňşuçylyk bilen birek-birek sylag-hormat bar. Bir ýetmeli dereje şuň ýaly ýagdaýda. Biz şoň üçinem ata Watanymyza, ilimize, günümize Parahatçylyga diýseň üns bermeli, şoňa begenmeli, buýsanmaly. Menä özüm şahsy öz pikirlem, birden guwanýanam, buýsanýanam. Hawa, daşynda-da ýaşap ýören bolsam hiç hili neme zat ýok, kemçilik zat ýok. Kemçilik diýýänim manyda, ýaňky biz doga döwletimizden zat narazçylygymyz ýok, ýa aglymyz ýok. Hawa, öz ata Watanymyz, öz ilimiz, öz günümiz, öz doganlarymyz, öz garyndaşlarymyz işläp ýörler, gazanç edip ýörler, jaý salnyp ýörler, maşyn edinip ýörler. Dürli ýagdaýda bilen zähmet bosguny bolup çykypdyrlar ýa başga ýagdaýlar bilen i özlerini şon ýalam alyp barýarlar, öz isleg-arzuwlaryna ýetip barýar. Emma muny käbir ýagdaýlarda muny joşuryp, zat edip, ulaldyp, zat edip başarsalar, adamlaň aňyny zäherlejek bolýarlar, zaýalajak bolýarlar. Olar puç. Sebäbi, puç diýýämiň sebäbi, meň özümi 42 ýyl tejribäm geçirdik-de, 1079-da şo Iranda Mahmeli rewolýusiýa diýilýär. Ýagny özleri tapma, özleri guran rewolýusiýalary halkyň tarapyndan bolmady, ýöne halkyň adyndan ulandylar. Halkam şony ýa soňam däme heläk etdiler. Ýogsam biz bärde ýaşap ýaşap ýörmeli. Ýa bosgunçylyga çykyp ýörmeli. 38 ýyllap, 39 ýyllap bosgunçylykda bolmaly ýan zat ýok. Özi görşüňiz ýaly, özi bilşiňiz ýaly şunuň ýaly. Özüňem türkmen sährada bu türkmen sährada özüň jaýyň bolmaly, öýüň bolmaly, dogan-garyndaşyň arasynda ýaşamaly, toýda görünmeli, ýasda görünmeli, dürli-dürli ýagdaýlarda görünmeli, hiç haýsynda görünip bilemzok. Muň näme sebäbi? Sebäbi biziň ýurdumyzda adalat ýok. Biziň ýurdumyzda dilimizi elimizden alyp barýarlar. Biziň biziň ýurdumyzda däp-dessurymyzy elimizden alyp barýarlar. Ýagny ogurlap otyrlar. Indi şu wagtdan gürleşip görýäň weli, salylara türkmen sährada gözüne döneýler parsça aýtýarlar. Ondan ulanýan sözleriniň hem içinde köplenç parsça ýa arapça. Ýa farsyň özlerem şon ýaly. Ýagny persiýalylar. Olaň özleriniň de arasy türkmençe pars dilini gürläp oturanaklar. Getirýärler öz sözlerini zatlaryny onda-da ýa arapça getirýärler ýa iňlisçe getirýärler. Ony sözlerini dillerini ulansaň bilseň bolýar-da şol şolaň gol astynda ýaşapdyrlar. Häzirem şon ýaly ýagdaý. Onsoň bir adam bir bir rewolýusiýa bolanda hakyky rewolýusiýa bolanda öýsüze öý berilmeli, işsize iş bermeli, ýersize ýer bermeli, daýhanlar ýerli bolmaly, garyp garyplar bilen baýlar bilen deň deň bolmaly, deň derejede bolmaly. Hany ol rewolýusiýa? Hany ol deňlik? Hany deň hukuklyk? Ýa dilde barda konstitusiýada bolýar ýazylypdyr. Ýa ýazylandan indi amala aşmasa näme haýry bar? Ýa döwlet ýolbaşçysam indi Iranda indi näçe aýdan çalyşýar. Hasan Ruhani gitýär başga biri ýerine gelýär. Näme iş bitirer diýýäň, pikir etýäňiz? Oň öz elinde däl-ä köp zatlar. Ýöne aýtýar äkitýärler getirýärler. Onuň üçin käbir zatlara biz üns bermeli biz oýnak bolmaly däl biz aňymyzy oýnatmaly däl. Dogry biziň dogry neme päk niýetlerimiz bar, päk arzuwlarymyz bar. Emma näme ol arzuwlary we päk niýetlerimiz bilen biziň öz duýgymyz bilen oýnasalar nähili ýagdaý bolýar? Biz öz duýgymyz bilen oýnatmalylar. Näme üçin biz oýnadamzok? Ýa meň özüm näme üçin oýnadamok? Näme üçin pula ymtylamok? Ýa näme üçin oňa muňa Türkmenistan ata Watanymyzda ulanýan sözi bar gulak bolamzok? Ýagny oýnamak. Özüňi nirden ýel gelse o tarap bilen gitmek. Ýok o däl. Şonuň üçin hem mydam bizdämi özümiz özümizi erkin edeli, erkin edeýliň. Nirde bolsak hem öz öz başymyzy özümiz alyp çykaýlyň. Öz watanymyzy, ilimizi, günümizi sylaýlyň. Biz özümizi sylamasak, onda kim bizi sylasyn? Öz bizi öz watanymyzy sylamasak, kim sylasyn? Indi bir haman aýdaýly. Uruş ýagdaýy bolsun, ýarag urşy. Şu wagta häzir ýöne syýasy uruşlar gitip otyr. Ýöne bar ýaragly uruş bolsun. Ýaragly uruş bolsa gözläp oturjakmy? Hany Türkmenistan ata watan şeýle şeýle diýip näme oturjak. Men özüm-ä Kanadaň raýatam bolsam, ýüregim şu taýda, kelläm şu taýda, aýagym bärde bolsa-da. Näme üçin? Ganymyz türkmen. Öz türkmen ilimiz, öz doganymyz, öz garyndaşymyz, tapawuty ýok. Daşoguzdan bolsun, ýa neme Türkmenabatdan bolsun, Marydan bolsun, Çärjewli bolsun, Tejenli bolsun, Aşgabatly bolsun, Balkanabatly bolsun, Nebitdag bolsun, Krasnowodsk bolsun tapawuty ýok. Hemmämiz bir welaýatda, bir döwletde. Biz oş topragy goramasak, biz öz ilimizi günümizi goramasak, biz öz döwlet ýolbaşçylarymyzy goramasak kim goramaly? Men aýtjak däl kemçilik ýok diýip, kemçilik bar. Kemçilik öňdenem bar. Indi men ýaňky aýdym neme atlaryny aýdyp geçişim ýalak, indi biziň gaşany bärden tutaýly. Şaja Batyrow döwründe ýa Gafurow döwründe ýa-da Saparmyrat Ataýewiçiň döwründe ýa-da häzirki döwürde kemçilik ýokmy ýa bolmandyrmy? Bolupdyr. Nähili göreşilipdir? Erkin adamlar başa salyp oky oglanlaryny okutypdyrlar, işledipdirler, sowatly edipdirler, ylmy ylmy edipdirler, bilimli edipdirler. Şo ylymly bilim bilen, sowatly bilen şo döwletiň içine girip, şol edaralarda zatda işlän ýerlerde dogry arassa işläpdirler. Öz watany üçin, öz halky üçin, öz illeri üçin. Şoň üçin hem bir işiň düşýär, bir işiň düşende eýýäm seň ýaňky şoň goňşusy ýa watandaşy ýa bir şäherdeşi ýa kelasdaş diýýär, o taýda hezillik, ýa-da kursdaş diýýär, ýa gruppadaş diýýär, birek-birek eýýäm işini bitirip goýberýärler. Her iş başyna düşse. Ýöne her iş diýýänim bärde bir ýarag eline almadyk bolsalar, ýaragly bolmasalar, narkotik bilen iş salyşmasalar, syýasat bilen iş salyşmasalar. Ol hemme ýurtda şon ýalyk. Hemme ýurtda şony halamaýarlar, eger sen syýasat bilen döwlete garşy ulansaň, syýasy ýagdaýda ulanmaýarlar, hatda şu ýaşap ýören ýurdumyzda-da, Kanada döwletinde. Ýarag eliňe alsaň, halamaýarlar, narkotik bilen iş salyşsaň, halamaýarlar. Elbetde, her ýurduň öz alyp barýan syýasaty bar. Şo syýasatyna görä, döwlete görä bolmaly. Umuman, men siziň kelläňizi agyrdyp oturmaýyn, wagtyňyzy almaýyn. Ýöne men öz goşant goşanymy goşaýyn diýdim, öz ýürekdäki arzuwlary aýdaýyn diýdim. Ata Watanyma guwanýan, buýsanýan ýolbaşçylar, Içeri işler ministrligi, Daşary ýurt ýurt ministrligi, waýennyý gulluklary, ondan Arkadagymyz şon ýaly, Gurbanguly Berdimuhamedowiç. Hawa, size-de guwanýan, alyp barýan ýoluňyza. Sebäbi men öňki döwletimiz bilen Eýran döwleti bilen deň deň görýän. Şu döwürde biz parahatçylykda, asudalykda gawy alyp barýardylar, gowy syýasaty bardy, ösüp barýardy ekonomi ýagdaýdan hemme tarapdan. Sizem şoň ýaly ösüp barýaňyz. Ondan institutlary gurupdyrsyňyz, uniwersitetleri gurupdyrsyňyz. Hawa, talyplar üçin hemme eliňizden gelen işleri edipdirsiňiz, ýollary düzeldipdirsiňiz, toklary, suwlaryňyz hem zatlaryny düzeldip otyňyz. Ýa başga ýagdaýlarda zatlarda neme edip otyňyz özüňiz gelejekde planyňyz bar. Daşoguz ýollaryna, ondan çä neme, Türkmenabat ýoluna, Köneürgenç ýollaryna, ozem oň şäherlerini düzeltmek, içki hem daşky ýagdaýlaryny düzeltmek, adamlaryň ýagdaýlaryny, iş ýagdaý döretmek planlaryňyz bar. Diýseň guwanýan, buýsanýan. Elbetde, berilýän aýlyk günlük daşary ýurtlara görä däldir. Emma daşary ýurtda-da ýaşaýan bolsaň, onda hälki kireýine bermelisiňiz, ýatmaly ýerine bermelisiňiz, iýip-içmesine bermelisiňiz, ondan soň togyna, suwuna bermelisiňiz. Ine, eliňize bir galan galýandyr ojal-bujal. Emma ýurtdan daşary ýaşaýandyr, emma ýurduňyzy küýsäp durandyr. Bir ajy habar ýurduňyzdan gelamasyn diýip. Görýäňmi adam diýýär ony. Bizem indi 38 ýyl, indi 39 ýyla gitýär ýene birki aýdan. Ýurtdan ýurdy terk edenimizde. Näme üçin onda biz şulaň oýnaglary bolman ýörüs? Näme üçin biz daşary ýurtdaky Türkmenistanyň ilçihanasyna, türkmen baýdaklaryna, ondanam konsulstwalaryna guwanýas, buýsanýas? Sebäbi her närseni ýurtlaryny goraýarlar. O tarapynam aýtmaly. Duşmançylykly uçjak zadyňyz ýokdur. Meň öz şahsy pikirim. Hiç bir her bir zat üçin. Mysal üçin birine gudaçylyga baryň. Baryp sen urşup sögüşip gaýtjakmy? Ýa galyň üçin ýa bir zat üçin ýa urşup sögüşip gaýtjakmy? Ýa bir jaý aljak bolsaňam şony ýa urşup sögüşip gaýtjakmy? Döwlet hem şo şon ýaly-da döwlet hem öz öýüňiz-ä. Öz döwletiňiz-ä ol gitjek ýeri ýok. Ine bular ýaňky şu wagt ýolbaşçylar pikir etýäň özi bilen gidenlerini arkasyna alyp gidermikä diýýäň indi. Ýok. Ony ençeme adamlar gelipdirler, ençeme adamlar o taýda jan alypdyrlar, ençeme adam jan beripdirler. Ýa goýup gidipdirler, galypdyr indi indiki nesile. Häzirki nesil. Indiki nesil hem geler. Bir adam bir giňişleýin bir pikir etmeli, giňişleýin bir oýlanyşmaly, bu günki iýip-içip ýatyp duranyň ýa bu günki jaýly bolanyň ýa maşynly bolanyň däl. Kep bilen süýji söz hawa o başga zat, süýji sözli bolmaly. Adam aýdyp otyr-a Magtymguly atamyz. Adama diýýär, bir döwüm nan çörege zar däldir diýýär, güler ýüze zardyr diýýär. Biziň döwletimiz hem şoň ýalak. Döwletimize güler ýüz berseň, dogry pikirler aýtsaň, dogry aýtsaň, o-da seni goldaýar, soňa neme etýär. Güler ýüz berýär, gapysyny açýar. Emma elbetde neşe madda ertseň, adamlary däň aňlaryny zaýalajak bolsaň hem ýurduň içinde hem daşynda zäherlejek bolsaň elbetde döwlet halamar. Her bir döwlet şon ýalak. Göreşiň bir öz ugry bar. Görüň bir başga ýerlerde, başga ýurtlarda nähili göreşýärler. Nähili alyp barýarlar. Haýsy ýurtda mysal üçin demokratiýa diýip ýagdaý bar. Her bir ýurtlardan hem ýolbaşçyny saýlajak bolsa zatjak bolar onda diktator diýip görkezýärler. Onda şu wagt dokumentally filmler bar-a. Saddam Hüseýin hakynda, Gaddafi hakynda, Gazzafi diýýär siz Gaddafi diýýäňiz. Orsça ulanýaňyz. Dokumentally filmler bar. Indi ökünip otyrlar. Käbir ýurtlara hökman diktatorlyk hem gerek. Diktatorlyk bolmasa bu sowatsyz adamlar käbir ýagdaýlar zatlar biri-birini gyrjaklar. Bir ýurdam zaýalajak bolsaň zatjak bolsaň ekonomiýa ýagdaýdan şoňa sanksiýa girdiramaly biri-birini neme etjek bolup. Bulaň etýän işleri şonda hetde bir dermanlary zatlaram ibermäne rugsat bermediler-ä. Hany adam hukugy. Hany Birleşen Halkara Guramasy görmän otyrmy bütin dünýede näme bolup geçip otyr. Syýasy türmelerinde ýönekeý türmelerde. Ýa Gyzyl Aý jemgyýeti görmän otyrmy? Bütin ýurduň türmelerinde syýasy türmelerinde beýleki türmelerde näme bolup geçip otyr. Görmän otyrmy? Bilmän otyrmy? Ýa Ýewropaň guramalary, ýa başga guramalar. Şonuň üçin görüň bir, düşüniň bir, ýagdaýy görüň, nähili ýagdaý bolýar, başarsaň nähili bolsa ýurdy parahatçylyga ýagdaý getirip getirjek bolmaly. Onda Owganystan türkmen doganlarymyz jan çekýär, Owganystandaky halklar jan çekýär. Parahatçylyga zar. Gidip bir däm işe işä tapmaga aňyrda dursun, bir gidip däm bir magazinden çörek getirmäne bir bazarda aýlanmana gorkup otyrlar. Gözüne dönen Türkmenistan ata watan haýsy künjegine gitseň arkaýyn gidibermeli aýagyň aşagyndan maşyn. Nähili nähili kurortly ýerler bar gawy dynç almaly ýerler bar Awny Awaza diýip. Ýa-da da Köwata diýip ýa Arçman diýip. Ýa-da Baýramaly nemesi sanatoriýasy. Dürli dürli ýagdaýlar bar gaýtam o saglygyňyza seretmeli. O boş gürrüňlerden peýda ýok. Bu boş gürrüňler öňem bolupdyr häzirem bolar geljekde-de bolar. Näme üçin? Öz bähbitleri üçin. Hemme zat şu aýlanyp dolanyp nebtiň, gazyň, pagtaň, ýurduň baýlyklaryna aýlanyp dolanyp barýar. Emma öz etýän işlerini ýa eden işlerini ýa hiç haýsyny nemedenaklar. Gozganaklar, ýa ýalňyşlaryny şeýle. Aý men bolýa şu wagt türk Iranda türkmen sährä baryp bilemok. Gelýärler bar men barjagam bolamok. Aý men barmaýan diýipdem her zatlary şyltak et zat etden neme etden türkmen sähräni bulaşdyrjak bolup oturmalyara. Irany Iran hasap boýunça hijri şemsi boýunça 1388-nji ýylda ýaňky Iranyň hasaby boýunça ol türk başga şäherlere bulaşdyrdylar türkmen sähränam bulaşdyrjak boldular. Menem öz pikirlerimi aýtmaly boldum. Hawa, bula syýasy oýnak zada diň ümsüm oturyň, gaýtam içinden bir sowatly oglanlaryňyz bar, düşünjeli oglanlaryňyz bar, käbir päk duýguly oglanlaryňyz bar, şeýle-şeýle, şulary zaýalamasynlar diýip. Şular bulaşdyramlar, şuny şeýtjek bolýarlar, şondan näme, suw bulap, bulunçak suw edip, içinden balyk tutjak bolýarlar diýip. Ýöne balyk näme? Intelligentler, sowatly adamlar, jemgyýete bir hyzmat etjek adamlar, şolary tutjak bolýar diýip. Dürli-dürli syýasy oýlar bar. O-da bir görnüşi. Şonuň üçin ýaşlar, ýurduň daşynda ýaşap ýören bolsaňyz, işläp ýören bolsaňyz, okuw okap ýören bolsaňyz ägä boluň, düşüniň, biliň. Siziň päk duýgyňyz bilen oýnamasynlar. Aýdamak, kemçilik ýok diýip. Aýdamak, mysal üçin, stipendiýa az ýa berlenak diýip, ýa pul ibermäne ýagdaýlar. O wagtynça zat hemme zady. Mysal üçin, ulaltýarlar, Türkmenistan açlyk, betbagtçylyk şeýle-şeýle diýýär. Ondan öwür, ştaýda-da şon ýalak. Magazyna oçura dur, ýagny döwlet magazyna oçura durulýar, arzanrak berilýär. Hawa. Ondan da hususy magazyny bar, tapawuty ýok, bir 50, 50 köpük ýa 50 sent tapawuty bar, 50 teňňe, o, o taýda-da duz. Çöregem bar, unam bar, ýumurtga-da bar, towugam bar, balygam bar, näme gerek bolsa bolçulyk. Ýöne şony ulaltýarlar. Her bir ýagdaý döretýär, ulaltýarlar. Bir pahyr janyny berjek bolup ýör, şony ulaltýarlar. O gözüň gözeni, şo ýagdaýy, şo janyny berjek bolup otyr, şony ulaltýança sen näme ýagdaý döredip biljek, näme kömek edip biljek? Dürli-dürli guramalar bar-a, Gyzyl Aý ýarym jemgyýeti bar-a ýurduň içinde. Türkiýede ýaşap ýören bolsaň Gyzyl Aý ýarym jemgyýeti bar, jogap bermeli. Ýa Gyzyl Aý jemgyýeti gürleşmeli zat bilen. Türkmenistan Gyzyl Aý jemgyýeti bilen. Şunýa şundan ýagdaý şu meseläni nähili parahatçylykly çözüp bilýäs diýmeli. Goh bilen nä? Ýa syýasy syýasalaşdyryp, syýasalaşdyryp dämi döwlete şyltak atyp ýa zyýan edip oňuna nä? O pahyra o bendä zyýan ýetirýäňiz, hem özüňizem dämi neme edip adamlaň aňlaryny zaýalaýaňyz. Inerki näme many tutduňyz? Ony 52 adam pahyr boldy. Ýurt eýeçil neme eýe bolmaýar diýýäň, ata watan eýe bolmaýar maslygyna zatyny aňlaber diýýäňiz. Eýe bolsa-da ýene kep gürrüň tapýaňyz. Eýe bolan ýagdaýda hem şoň ýalak. Ýa bir kiçijik zat ulaltýaňyz. Şoň üçin Türkmenistan ata watanymyz alyp barýan syýasaty näme iş etsin, öz raýatlaryna eýeçilik etmeli bolýar. Daşary ýurtdan eýeçilik etmeli bolýar, bular zaýalanmasyn diýip. Meger näme okuw üçin ibermedilermi Bişkeke? Gyzyl näme Gyrgyzystana. Birinjiden adamlaryň okuwçylaryň aňlaryny zaýaladylar. Ibermediler okymak üçin zat üçin ony Irana, Tehrana. Onda şonda-da birinji okuwçylaryň aňlaryny zaýaladylar, zäherlediler zatlary, eýeçilik etmeli boldy. Getirdiler Türkiýeden türk, türkmen, türkmen mekdeplerini gurdular. Aňlaryny zaýalamadylarmy dini düşünjeler bilen ýa başga pikirler bilen? Emma özleri ynanap şo zatlara. Näme? Türkmenistan şo ýagdaýda görýär, hä şular nädip nebetse bular ýaşlary ýurda, döwlete garşy ulanyp bolar. Döwletem halgyna garşy edip bolar, birek-birek gapma-garşy deýli, türkmenlerem näçe bölek edeýli. Goýlan syýasy bir häzirde hem şuny ýaly awunjak-dewünjek bir gürrüňleri zatlary daşyna ýaýratýarlar. Hä, döwletiň içki döwletiň nähili herekedi bar? Nähili hereket görkezýär? Bular Türkmenistanyň ol işsizligine ýa açlygyna ýa-da ýa başga ýagdaýlaryna neme ýürek awap ýörenoklar-a olaň. Pagta ýygyp ýörenlerine Ýa başga ýagdaýlaryna. Haýsy biri kömek edipdir ondaky daşary ýurtda gezip ýörler. Ýa işsiz gezip ýörler ýa pulsuz gezip ýörler ýa başga ýagdaýlary bar. Meseleleri çözüp bar. Haýsy biri kömek edipdir? Türkiýe kömek etdimi? Iran kömek etdimi? Gözüňe döneýin gözüň görüp durun da ony Owganystana diýeliň. Owganystan ondaky Pakistan, Arabystan Saudy, gapdalyndan Indiýa, Pakistan, başga ýurtlar hemmesi şoňa garşy. Şu adamlar başarsa zaýalanjak, şu adamlar ösejek. Meger Owganystanda baýçylyk ýokmy? Dürli-dürli baýçylyklar bar. Näme üçin göz tutdular Owganystana? Ýa Irana, ýa Siriýa, ýa Ýemene, ýa Libiýa, ýa Sudana, ýa Ukraina, ýa Çeçene näme üçin göz tutdular? Eger şular namaz okaýar ýa okamaýar diýip şoňa ýürekleri awuýarlarmy? Olar indi olary behişde ibermeli bolup durlarmy? Bu masgara bir zat. Bu düşünmeli, bilmeli nähili oýlarda şu näme oýlar näme etdilýär. Ýurda garşy ulanylýar. Şoň üçin Ata Watanym, ilim günüm mydam size guwanýan, buýsanýan. Janyňyz sag bolsun, başyňyz dik bolsun hormatly ýolbaşçylar. Hawa. Boş gürrüňlerden peýda bolmar. Boş şaltyklardan peýda bolmar. Iň gowusy şu alyp barýan ýoluňyz parahatçylykda, asudalykda käbir mesele çözmeli zatlary çözmeli. Mysal üçin ýene bir zat ýadyma düşdi. Pasport wagty bäş ýyllyk diýýär, bäş ýyldan soň köpeltmeýärler diýýär, uzaltmaýarlar diýýär, bir sprawka berýär diýýär. Bolýar şony on ýyllyk etsinler, indi Kanadaňky ýalyk ýa başga ýurduňky ýaly, mende bar. Hawa, on ýyllyk. Bersinler. On ýyllyk diýseň, on ýyllygam däl, ýene adamlary zäherlejek bolýaňyz-da. Adamlaryň aňlaryny bulaşdyrjak bolýaňyz. Başga ýagdaýlar döretjek bolýaňyz. Dürli-dürli ýagdaýlar. Ýurtdan barypdy, gelipdi, başga ýagdaýlary döretme zat diýen. Meger näme, Türkmenistan NATO-nyň çlenimi? NATO-nyň agzasymy? Dogry, o proses geçmeli, emma proses parahatçylykly ýagdaýda bilen geçmeli. Ýa başga bir ýagdaýlarda şeýle. We bir ýardam boldumy, bir položitel zat aýdyldymy Türkmenistan hakynda? Indi aýtýaňyz 30 ýyl mundan ozal. 30 ýyldan bäri şuny ýaly şuny ýaly kynçylyk çekýär, betbagtçylyk çekýär, palan halk horlanýar diýip. Nä öň kemçilik ýokdumy? Ondan öňçe ýokdumy? Ýa gelejekde bolmarmy? Ýa bir käbir ýolbaşçylar zatlar çalyşýarlar zatlar daşary ýurtlarda kemçilik soň döremeýärmi? Ony Owganystan gulala gulluk etjekdiler-de. Almakala. Yragy gulala gulluk etjekdiler-de. Siriýany gülala-güllek etjekdiler-de. Baý propaganda etdiler radiodan, telewizordan zatdan. A şu wagt näme, musurman bilen nä kafir diýip näme zat edip otyrlar. Ysraýyl bilen Filistini. Filistinlilere ýürekleri awapdyrlarmy? Ýok. Neftiň, gazyň puly bar, mugt gelýär. Şony ulanmaly, şony peýdalanmaly, Ysraýyla garşy, Ysraýylam olara garşy ulanmaly. Bärde ýaraglary synap görmeli, ölýän adamam arada halk, halk ölmeli, halk dargamaly. Başga syýasat. Ondan-da gaýtdylar eýýäm Yrakdan bu taýa geçdiler. Ondan ýa Hemas ýa ýa başga guramalar bar dini guramalar zatlar. Ondan bir ona Iran neme etýär diýip arkasynda durýar diýip Irany bir neme edip bahana bilen Irana çozjaklar. Ýa şoň ýaly ýagdaýlar döretjekler. Ummansyz bärde neftiň puluň gazyň ýaňky pagtaň nalogyň ýa jerimeniň pullary bar. Gürrüň olara-da göz göz tikýärler. Daşary ýurtlarda banklarda bulaň pullary köp. Ýaňky biziň ýurtlarymyz ýalak, başga ýurtlar ýalak, ýa neft-gazy ýurtlar, baý ýurtlaryň zatlaryň. Olar doňdurjaklar. Aýlanyp dolap nämäň üstüne barýar? Puluň üstüne barýar hemme zat. Pula barýar. Halka ýürek agyrýan ýok-a. Halk betbagt ýaşaýarmy ýa mes ýaşaýarmy, hor ýaşaýarmy, işsiz ýaşaýarmy, öýsüz ýaşaýarmy, ýurtsuz ýaşaýarmy, olar bilen işleri ýok ki bulaň. Hany men görmedim-ä birini, birinem görmedim bir arkasynda dursun zat etsin. Aýtmana diýmäne zadym köp inelki özümiz geldik ine Birleşen Halkara Guramasynyň üstünden geldik. A gelip bärde oýnajak bolýarlar ýurduňa garşy ulanjak bolýarlar Azat Radiosyny ulanjak bolýarlar başga ýagdaýlarda ulanjak bolýarlar döwlete garşy zatdy. Men öz watanyma öz ilime günüme garşy çykmak üçin men watanymy terk etmedim ä men. Men öz dilime eýe boljak boldum däp dessuryma eýe boljak boldum ýersize ýer berjek bolduk öýsüze öý berjek bolduk. Hawa. Işsize iş berjek bolduk, aýdam özümiz şonsuz galdyk. Öýsüzem galdyk, işsizem galdyk, watansyzam galdyk, hemme zatsyz galdyk. Ýani alyp barýan syýasat, olaryň üçin biz adam hasabyna edilýär. Eger olaň öz oýnagy bolmasaň. Özüň olar oýnagy bolsaň seni göterýärlerem. Suratyňam ulaka edip goýýarlar, portret etýärler. Aý gollaýarlar, sesem berýärler, dürli-dürli ýagdaýlar döretýärler. Şonuň üçin dürli-dürli ýagdaýy, syýasy ýagdaýlary düşünişeliň, bileliň. Umuman men kelläňizi agyrtmanyn, toýuňyz toýa bulaşsyn mydam. Ata Watanymyzda, ilimizde, günümizde, türkmen sährada, nirde türkmen ýaşaýan bolsa, türkmen halky ýaşaýan bolsa, başga halklaram şeýn ýaly, men özüm adam, adama adam ýaly garaýşym bar. Dini tarapdan nä, ýa reňk tarapdan nä, gara ýa ak, ýa ýaşyl ýa gök diýip. Hemmesi bir adam, adamdan adam ýasaýar, ýasalýar. Gysga ömürde şolar birek-birege başardyk hyzmat etjek bolaýly. Watanymyzy, ilimizi, günümizi adabraýy saklajak bolaýly. Hormatly Türkmenistan ata Watanymyzyň ýolbaşçylary! Başyňyz dik bolsun, janyňyz sag bolsun, ata Watanymyzda, il-günüňizde, dogan-gardaşyň arasynda ýaşap ýöňiz, toýa goşulyşýaňyz, sadaka barýaňyz, ýasa barýaňyz birek-birekde, sylaýaňyz birek-biregi. Hawa. Ýaşyňyz uzak bolsun, başyňyz dik bolsun. Hökmän, hökmän ýagdaýda döwlet ýolbaşçymyza hormat goýaýlyň. Hormat goýmasak döwlet ýolbaşçylarymyz bize-de hormat goýmarlar. Bizem öz Watanymyzdan, ilimizden, günümizden, dogan-garyndaşymyzdan aýra düşeris. Şo indi meň düşünişim ýalak ýa başga ýagdaýlar ýalak. Mine bu ýaşlara aýtýan bulary. Ýa käbir zatlary aýt, käbir duýgularyňyzdan oýnaýanlara aýtýan. Kemçilik öňem bar, häzirem bar, gelejekde-de bolar. Her kim ýolbaşçysy bolsa-da şonda-da bolar. Ondan gaýtam köpelerem. Ony biz öňki režim şaýynda bir azatlygymyz bardy-da ýene bir adamlaryň egin-eşikleriniň işleri ýokdy, näme iýen-içýän zatlarynyň işleri ýokdy. Indi gözüňe dönen bir selleli getir, selleleri getirdiler. Käbir geç sakgallary, käbir hemmesine diýemokda, käbir geç sakgallary getirdiler, onda lekeý bolup oturyşlaryny ýurda eýeçilik etdem, iki esse biziň syýasy türmelerimiz türmede doly. Daşarda bosgunymyz doly. Niräk barsaň Türkmenistan, Irandan adam bar, Owganystandan adam bar. Netijesi näme? Nämeden, näme sebäp bar? Sebäbi ýurduň içinde adalat ýokdugy belli. Türkmenistan bir kynçylyk çekýän bir işsizlikmi, işsizligem, işem bar, ýöne aýlyk gulluk neme diýmeseňiz. Işden gaçmasaň iş bar. A indi gelipdir adabraýly birinjikler pasport alyp geldi gelipdirler işläp ýörler gazanç edip ýörler olaňam başga aňlaryny bulaşdyrjak bolýarlar döwlete garşy durjak bolýarlar özä bir neme bulaşypdyrlar zaýalanypdyrlar başga ýagdaýlaram şeýle özümizem şo ýagdaýy geçirdigä geçirip ýörse her adamlar bulaşdyr her kim her kim bulaşdyrjak bolup ýöremzok ýa zaýalajak bolup ýöremzok ýa ogul gyzlaryny ene atasyny alyp galjak bolup ýöremzok ýa syýasy türmä ugratjak bolup ýöremzok aýtýas sapak alyň diýýäs ýaşaýyşdan durmuşdan diýýäs. Alyp barýan proses diýýäs. Bu proses geçmeli, her döwrüň öz prosesi bar, şo geçmeli diýýäs. Her gaýsyny, her gaýsyny. Ha görüp otyrlar, ata-babamyzam görüpdirler-ä. Ata-babamyz ondan ikinji jahan urşunda gursak bu gursak atyşypdyrlar. Indi ýandaky jana-jan dostlaryny elden beripdirler. Goňşusyny elden beripdirler. Biziňkä hezillik bu mat. Döwletiň sylap oty, eme diýseň pasportyň berip oty. Häzir käbir kynçylyklar, kemçilikler zatlar bar. Ýurtdan öz raýatlaryny daşary ýurda iberenak zaýadana käbir ýagdaýda o-da işdäli inşallah ýol açylar, düzeler zaýader. Hawa, daşary ýurda gitjekleri bardyr, okyjaklary bardyr, işlejekler bardyr, saglygyna seretjekler bardyr, ýa ýurda barjaklar bardyr, hemme zat düzeler. Emma duşmançylyk bilen däl. Dostluk bilen, doganlyk bilen, dogry ýol bilen. Ýogsa menem käbir zatlary ýagdaý ýazyp bilýänem, diýip bilýänem, ýa baryp oturybam bilýän Ženewede, Birleşen Halkara Guramasynda. Hany siziň adam hukugyňyzy goraşyňyz diýip. Emma görýän sabyrlyk bilen her zatlary bir parahatçylyk ýagdaýda çözmeli. Ženewemi, Krasnogradyň ýolbaşçysymy, halkara jemgyýetimi, başga adamlar, başga hukuklar derejesinde zatlarmy ýeke-ýekeden hem edip bilýän. Onda parlamende baryp bilýän, Kanadaň parlamendine. Daşary ýurt ministrine şon ýalyk. Goýýan öňüne pasportyny oklaýan Kanadaň öz pasportyny indiki kanuny men neme diýip. Men hukugymy goraň diýip. Hakyňyz ýok şun ýaly şun ýaly ýagdaý neme etmäne diýip. Bosgun eýe bolduňyzmy, bosgunçylyk etdiňizmi, indiki eýe bolan şu şertlerini zatlaryny öňüne goýýan. Bosgunyň näme şertleri bar? Eýeçilik etmeli, zat etmeli. Öz öz hukugyňy gorajak gorap bilmeseň bolmar a ol. Ýöne her zadyň öz usuly bar. O goh bilen, jenjal bilen, hapa sözler bilen o hiç haçan o ýola ýola düşmez, ýol ýol almaz ony ýa-da. Hiç ýerde. Aýlanyp duran şo gan dökmä barýandyr, şo islegiňizem şo bolsa, hiç haçan maksadyňyza ýetmersiňiz. Umuman kelläňizi agyrtmaýyn, janyňyz sag bolsun, başyňyz dik bolsun, arzuwlaryňyz hasyl bolsun, mydam ata Watanymda, ilimde, günümde, türkmen sähramda, türkmen ilimde, bütin ýeriň ýüzünde mydam parahatçylyk bolsun, her kimiň gapysynda toý bolsun. Tomaşa bolsun. Guwanaýas size. Buýsanýas size. Ýaşaň. Ata Watanymda, ilinde, gününde, asuda, arassa ýaşaň. Bolýa umuman janyňyz sag bolsun, başyňyz dik bolsun. Hemmäňize ýalkymly salam. Hemmäňize. Hoş sag boluň.